Adamyň öz mehribanlary baradaky ýatlamalary onuň durmuşynyň en gyzykly we ýakymly ýatlamalarıdyr diýilen çoň manyny jümle bar. Adam öz mehribanlaryny saglyk hem salamatlykda haçan görüp bilýär, haçan olar bilen gülüp oýnap bilýär. Elbetde olaryň intäk ýaşy hem gujurly, özüniň bolsa henüz çagy wagtynda ýakyndan gatnaşan joglalarymyň biriniň kergedek atam öýüme baranymda ejemiň gitdikçe garrap barýanyny görmek ýüregimi dilýär. Maşgalada körpe bolsaň kyn ekeni. Ene atam derrew garraýan ýaly diýip janyndan sözdirip aýdýany ýadyma düşdi. Ol ýüregimden jigläp gidýär. Kim elinden gelse ene atasyny garrylyga dözjek. Wagty höküm edýän bolýarmy näme? Insany çağırykda bagtyar edýän esasy pursatlaryň onuň ene atasy bilen gatnaşygyna baglylygy alimler hem ilmi seljermeleriň üstü bilen sowud edýär. Diýmek çağanyň bagty gönüden göni ene atanyň eline. Maşgalada kemally perdendiň terbiýesinde enäniň orny aýratyn bolýar. Enäniň ertir akşam ýagşy niýet bilen gowlugy sargap durmagy, çağalary ýagty ýollara atarýar. İl güne ýagşylyk etmek, kesip käriň bilen görülle bolmak, agda bir maşgalada hökmünde tanalmak, iň esasy da bäh zähmetiň bilen awraýa etmek ene sargydynyň owazydyr. Gözbaşy kemelmeýän mehir derýasyndan ganan çaga özüniň mydama gerekli arkalyýar. Çagy üçin iň esasy zerurlyk onuň özüniň gerekdigini duýmak diýip çaga psihologiýasy bilen meşgullanýan bilermen gaýta-gaýta-da aýdýarlar. Çaga bilen gatnaşykda ony senden kiçi däl, özüň bilen deň derejede duýmagy gazanyp bilmek, çağanyň öňünde giň göz ýetimiň açylmalygyny ygtyýarly sebäp bolup durýar. Keçijek begençli ýagdaýda da keyip oglagy ýaly bökjekläp bilýän çağanyň bar bolsa, onna begenin bilmek çağanyň şahsiýeti, aň we duýgu taýdan sagdyn kemala gelýär. Şeýle şahsiýeti eýe bolan çaga soňlugy bilen hiç bir kynçylygyň öňüne hem ýan bermän olardan ruh bilen tik bilen geçmek başarýar.